7. Bab. Oğlum, menin sözlerimi sakla, buyruklarımı unutma. Buyruklarımı sakla, şonla yaşarsın. Öğütlerimi gözün göreceği aya. Oları barmaklarına dak, yüreğin katına yazıp koy. Özünü zınahor ayarlan saklar yali. Süyücü dilli başka ayarlan qorar yali. Danalığa, sen menin uyam, di. Payhasa, qarınnaşım di. Bir gedek men öz öýümüň penceresinden gözenegin arasından aşak seyrediýädim. Nadan jahirlaryň arasynda bir kemakıl ýaş ýigidi gördüm. Ağla garaňkyda, agşam ara, giýje aralaşyp garaňky düşenni. Burçdaky ol aýalyň öýüne goloý köçeden geçip, onuň öýüne tarap barýar. Seret, bir aýal öňünden çykdy. Lolu lıwasyndaky gara yürekli ayal onu garşally. Ol şermennedir hem höçjetdir. Öz öýünde oturup bilmez. Bir görsen köçede, bir görsen bazarda, her buruşda bir adama garaşýandyr. Ayal ýigidi gujogyna garwap onu okşaýar, yüzünü galyňadyp şeýle diýär. Men şu gün wadamy ýerine ýetirdim. Salamatlyk gurbanlygyny verdim. Şonuň üçin seni karşılamağa çıktım. Gözlüğüne çıktım da inni taptım. Dürlü güllü müsür matasından düşök yazdım. Düşögüme hoşboy isli mür. Sarı savır hem dalçın septim. Gel, ertire çenli ışıktan doyup ganyyançak, ayşı eşretten lezzet alali. Çünkü erim öyde yok, ol uzak yola gitti. Yanına kümüşlü horcununu alli. Ay dolyança öýe dolanmaz. Ençeme söz bilen özüne mail edýär. Süýjü dili bilen ýigidi ırýar. Ýigit öldürilmäge alınıp barylýan öküz ýaly, bagryndan ok geçýänçe dudagy howlugayan suwgun ýaly, janynyň kasyrnadygyny bilmeýän tora barýan kuş mysaly aýalyň ýyzyna düşýär. Şol sebäpli, ogullarym, maňa gulak goýun. Aýtjak sözüme üns beriň. Yüreğiniz onun yoluna arılmasın. Onun yodalarına adaşman. Çünkü ol köpleri yaralap yıktı. Pidaları sansız sacaksızdır. Onun öýü ölüler dünyasının yoludur. Ölüme iğneyendir.